26 martda Türkmenistanda meclisin deputatlarının seylede velayet, etrap, şäher halk maslahatlarının geňeşleriň agdalarının saýlawy geçdi. Saýlaw topory tesbirisligi hasaba alınan 3,5 milyon saýlawçynyň arasyndan gatnaşyň 91,12% bolandygyny aýtdy. Ýöne ýurdun durly kunjoklaryndaky habarçylarymyz göräýmäge ýurdun syýasy durmuşyndaky bu möhüm waka ilatyň azgylyklaryna bildirendigini we telewidenýe ýabarlykçylar üçin niýetlenen saýlaw участокlaryndan başgalaryna degişdirlikde has adamyň gelendigini aýtdylar. Olar ses berilişiniň dowamyndaky mümkin bidudunçylyklary hem saýat boldular. Aşgabatdaky habarçymyz ses bermäge baranda saýlaw resmiýetleriniň kanuny ters ýagdaýda özü bilen birlikde maskalasynyň beýlik agdalaryna niýetlenen bülletenleri hem berendiklerini aýtdy. Saýlawçylaryň sany we şeýle-de bülletenleriň berilenligi baradaky kagyllar hem bir faýly çatylman olar aýra-aýralykda A4 formatyndaky sahypalar görnüşinde oňorlypdyr. Bu elbetde beýle bolmaly däl ýoksa öňler hasap kitaplarynyň mysalynda çatylan kagyllarda saýlawçynyň ady, familiýasy görkezilýärdi. Häzir beýle däl netijede bu mümkin galyplyklara ýol açyp bilýär. Dip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Ýatda ses berilişikden 20 gün çemesi öň resmiýetler saýlaw çakylyklaryny paýlanlarynda raýatlaryň daşary ýurtlardaky garyndaşlarynyň deregine hem ses bermeli boljakdyklaryny duýdurypdylar. Azatlyň Balkandaky habarçysy hem Sebitin bir näçe saýlaw участоgyna aýlandy we ses berijileriň gatnaşygynyň pes bolandygyny gördi. Ol edil paýtagty hem bolşýaly bir saýlawçynyň beýlik maskala agdalarynyň bir näçesiniň adyndan ses berendigini aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň biri ses berişligi bolan gyzyklanmanyň pesligini kandidatlar barada az, hatda asla hiç zat bilinmeýändigi bilen düşündirdi. Bular ýaly garaýşy ýurdun beýliki kunjoklaryndaky ýaşaýjylar hem habarçylarymyza beýan etdiler. Deputatlyga kandidatlar barada hiç zat bilinmeýär. Olar diňe meclisde oturup çapak çarpmak üçin belenilýär. Ol kim bolandy da hiç hili parky ýok. Bu saýlaw atlandyrylýan çäre hamaly diýersiň bir çopanyň goýunlaryny haýwat bilen mal ýataga kowýanyny meňdýär. Dip Balkanly habarçymyzyň söhbetdeşi belledi. Lewapdaky habarçymyzda ses bermäge gelenleriň hem özüniň hem de maskala agdalarynyň bülletenlerini sandygy açyk oklaýandygyna saýat boldy. Türkmenawat şäherindäki esaslandyrylan ençe meşhur sanda drama teatryndaky, baş kitaphanadaky we ak öýdäki saýlaw участоklaryna aýlandym. Goramaçylyk işlerini mogallimleri we terbiýeçileri mejburi çekipdirler. Emma her участокda ses bermäge gelen diňe sanlyja adam gözeýildi. Dip Lewaply habarçymyz gurrun berdi. Mardaky habarçymyz hem telewidenýe üçin suraty düşürilmeli ýa-da barlykçylaryň aýlanmagy mümkin saýlaw участокlaryndan başgalaryna sanlyja adamyň gelendigini belledi. Adamlar munyň köpçülikliň çäresini ýa-da salýanlygyny aýtdylar. Video düşürilmeli участоklary büdjetçileri eltdiler. Şeýle-de häkimetleriň beýleki çärelerini dowamly gatnaýan ýaşullary çekdiler. Merkezden uzakdaky sebitleriň ilaty nämäniň saýlawy diýip bu çäreden bir habardygyny aýtdylar. Mysal üçin Zähmet Daýhan birleşigindäki участоklaryň birine asla da saýlawçy gelmändir. Ol ýere berkidilen mogallimler ses berişlik utarýança oturup ýolbaşçylaryň öňünden tapşyryşy ýaly ähli zat talaba laýyk geçdi diýip hasabat berdiler. Dip marly habarçymyz gurrun berdi. Durly sebitlerdaky habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň tasdiklaýşy ýaly saýlawlara gelmedik raýatlar öý kitabyndaky hasaba alynan sebite görä hamaly ses berendigi ýaly hasaba alınıpdyr. Azatlyň yerli söhbetdeşleri deputatlygy dalaşgärleriň saýlanyp seçilmeginde we olaryň deputatlygy hudurlanmeginde korrupsiýanyň para piskesiniň rol oýnaýandygyny hem ünsüz çekýärler. Gurrungy gidýän bidudunçylyklar we umuman ses berilişiniň geçişi boýunça saýlawlary we salat-salsyklary geçirmek baradaky merkezi topardan maglumat almak başartmady. Saýlawlary ýurtdaky awtoritar rejimi goldaýan Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Senatçylar we Telekiçiler Partiýasy, Agrar Partiýasy we raýat toparlary jemi 258 dalaşgär hudurlady. Solardan 125 raýat mejlisiň deputatlygyna getiriler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birinde geçirilen bu ses berilişiniň dowamynda häkimeti tanqydy garaýan, ýagny opozisiýon dalaşgärleriň ýokdugy bellenilýär. Saýlaw resmiýetleri sesleri tanlamak işleriniň dowam etdirilýändigini we netijeleriniň ýakyn günlerde 3-4 günüň içinde mälim ediljekdigini aýtdylar.
Türkmen häkimetleriniň saýlawlaryň giň bäsleşik etasynda geçirilýändigini öňe sürmelerine garamazdan ýurdun 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýsy awra ile halkara saýlaw tinçileri tarapyndan azat we adalatly hüküminde ikrar edilmedi. Amerikanyň döwlet departamenti adam hukuklarynyň ýagdaýy barada 2022-nji ýyl hasabatynda Türkmenistanda raýatlaryň erkin we adalatly saýlawlar arkaly öz hökümetini paraççylykly çalyşyp bilmezligi, siyasata gatnaşmaklygyň çynnyky we esassız çäklendirilmegi, häkimet ulgamynda kök salan korrupsiýaly problemlary aýratyn belledi. Galy bersede habarçylarymyz saýlawlaryň öň ýany we sesberislik güni ýurtda internet üçinçiliginde we VPN hyzmatlarynda bökdünçlikleriň dörendigini aýtdylar. Türkmen saýlawlaryna gözegçilik etmek üçin garaşsyz döwletleriň arkalaşygy guramasynyň tinç missiýasy hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik institutlar we adam hukuklary baradaky bürosynyň saýlawlar boýunça baha beriş topary geldi. Türkmenistanyň parlamenti 2021-nji ýylda 2 palataly ulgama geçirildi. Ýöne şu ýylyň başynda gaýtadan 2 palataly ulgama öwrüldi. Mundan soň nowatdaky parlament saýlawlary eglan edildi. İş düzünde Türkmen parlamentiniň ıhtiýarlyklary beýleki döwlet institutlarynda bolşýaly, ören çäkli bolmagynda galýar. Ýene bir bellemeli ýagdaý. Ýekşenbe güni prezident Serdar Berdimuhammedowyň Aşgabatdaky saýlaw uçastygyna baranynda bir saýlaw resmiýetiniň onuň ses berilişige gymmatly wagtyny sarp edip gelendigine minnetdarlyk bildirmegi hem häkimetleriň ýurdun syýasy durmuşyndaky bu möhüm waka berýän ähmiýetiniň derejesini belli bir derejede görkezýär. Ýagny görnüşinden Berdimuhammedowyň wagty mejlisiň saýlawlaryndan has ähmiýetli bolup çykýar. Hormatly prezidentimiz öz halkymyz üçin irginsiz zähmet çekip biziň bu saýlaw günümizde gymmatly wagtyňy sarp edýändiňizde saýlaw toparmyzyň adyndan köp sag bolsunmy da diýarys.